Pälwan ýene-de bir gutlaýar. Adamlar ýene-de bir baş baýrak uly öküz. Baýraga kim görüşip orta gelip at özi tanatýar. Gel pälwan gel elime öküz baýraga. Ondan soňra final ýok. Gel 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 Bamyly Çary Bamyly Azat. Onlardan gurban geldi. Onlardan belli. Sebeden bolsan kim alan näme sana gurban geldi. Kim alan näme onlardan mı? Lan öküz mü toymağını? Toymak öküz mü yenge? Ne adamlar ştada hazır. Ýa göreşimiz başladyk indi häzir göreş başlasyn ýaly gapdal eminler ölmesin. Şu gapdalymdan. Şu taýdan gapdal emin gerek maňa. Sapar Mämmet. Adamlar. Aňyrky sary eşikde Bamy obasynda. Ýaran pälwan adamlar. Gaty güýçli oglan. Bärsindäki Balkan bereket etraby Arslan pälwan ady. O-da gaty güýçli oglan. Gowy soňy dikilip çykdy. Irinden öýe baryp çaýyň başynda ýa köpçülikde halk köpçüliginde eýle-beýle gürrüň çykarmaň özüňizi. Ýykylsaňyz, çal bolsa ine ýaşulular bar, çal diýer, ýyksaňam şada baýrak alyp çykýar. Tarapgöýlük ýok. Türkmen milli göreş diýen zat zähmetiňe, gara deriňe azap edip alynýan zat. Tarabyny köýüp çekip birini köýdürip öýüňe baryp arkaýyn ýatmak o Allaň öňünde gowy zat däl. Abraýyňy dogaý oglanda başlady göreş. Usmat mert toýda. Arassa, arassa, sanly. 20 manat bilen ýalňyn berýär. 20 manat bilen ýalňyn berdi toýda. Ogluny pälwan etjek bolsaňyz adyny Annak. Goş goşup millet soýdurjak bolsaňyz Garaýşemde. Azat, bar, döwde ýolasan, toýmat, olar ýolasan. Bolanlaýna. Häzir şular haýsy ýykyp öküne finala çykýarlar. 4 sany adam bar. Kim geçecek adam oňuşdan ýa bir geçecek oňuşdy özleri oňuşdan. Ay devlet gelen pehlivan sen Tanay gula göreştin, Türkmenistan vatanda güýçli bilen savaştyn, Gaplan kimi topulyp, ýolbars kimi azlaştyn. Şahyry görmeýän gitdim Gudyralar, Döwlet geldi pehliwan sen toý mübärek bolsun. Gara ýerem sen. Haý Alla obaňdaky toýman geçen. Ay devlet daýy eşitýäňmi, Sergädem aman berdi, 40 ýyllygyň boýunda ýagşy ýamany gördi. Atamy bir ýada sal, garyba çörek berdi. Döwlet daýy eşitýäňmi? Gara ýere daýym haýalladym gaby. Ikisi-de sandan galdy bu diýdetýän dostlary. Döwlet daýy öňden işi kärlap berýärsiň-de Döwlet daýy. Arassa. Arslan finala çykdy diýýär Toýmät Pälwan. Aýdyşam dogry. Aý güýjüň bolsa çykýaň-a finala. Gurban geleniň zadyny dargadym şu. Bolly. Bolly ýylyny sypdyrmaly. Däl, zahwat bi. Hüwet aldım, bayus hüwet aldım. Men çykanmak bolana. Kyrgyzlar göğsünün gılık diyeyi. Şunda arak ulu kan bayrak boýunda şunda halal uğraşmany öwreniň o. minut dinle. Goý murçumy. Sapar Mehmet. Ey adamlar. Sekiz pehliwan içinde baş şoýda Arslan pehliwan mynasyp boldy gutlaýyn. Ikinji pehliwan Beýruz pehliwan mynasyp boldy. Elleşin. Al nesip etsin. Arassa halal göreşde. Adamlar bir minut bäri seredin. Şular Arslan pehliwan. Mündädäki ulu kan sygyr ýowuz geldi pehliwan bolup dur, onu gutlaýyn. Arslan nesip etsin. Allah nasip etsin. Hadi Hudaý getirsin. Tamam yanına geç. Azapda Kervanın yanına var. Atlan batı. Yerler yaşanırlar. Sana ne yapıyor? Kuşağlar, kuşağlar. Bir tuval almalı. Boş boş toy Al gel. Al gel. Al gel. Gel. Al toy mutlu bir toy mutlu. Tamam olsun abi. Al seni bir mutlu. Yaşlar bak. İkine de bayrak. İşte boş kağıttan ne uğraşıyor? Kerman gel, Kerman gel. Al o yıktı lan. Gör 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 işte. Ağlar çoğunur.